Hormatly watandaşlar, koronavirus dünýede çyzyşyrymly ýagdaýlar dowam edýär. Türkmenistan muny ören agyr ekonomiski krizis bilen garşarly. Watanda işsizlik, açlyk, derman ýetmeçligi, garypçylyk adamlary horlaýar. Diktator rejimi ýurtda bolup geçen hadiselary gildin taklaýar we halk üçin ören uly howp döredýär. İnternet we habar ferişdeleri hatsaçylyk barada gürlemek gadagan. Meňler kezzap otür yerin tanamayan bihaya ol eýehi edepsiz eşege meňler. Yaman hatyn şermenliler bir ýana ahyr zaman ýoluny dowlaka meňler. Tagta minip ýurt gadryny bilmeýän, halky talap iýip gemrip doýmaýan, orramsydan dören özün bilmeýän, ahyr zaman ýoluny dowlaka meňler. Ýaşlar mertler diktatoryň pidasy, işli türkmen özge ýurdun gedasy. Bedasyl ogry kezzap ýurdun şahsy, ahyr zaman ýoluny dowlaka meňler. Ey gymmatym ilim, inni sözüm jemläýin, beýik Taňrynyň ýoluny toban eýläýin. Ak Muhammed halkyma adatlyk diläýin, mertler ýola çykanna arslany meňler. Hiç gaçan tönmejek türkmen sungaty goşa tarly dutar bilen baglydyr. Ol bizi tarihte ýatdan çykmajak ýeňişlere getiripdi. Ol bizi diktatora garşy zulmda hem ýeňişe getirer. Natuaniler.
Köp sag bolun illeşler. Görüşýänçek.